Emma esirleň içinde bir adam barmyş. Muň üstünde gürrüň bar bireme. Ve kana fil usara Suhayl ibn Amr ve kana hatiban musqi'a. Esirleň içinde Suhayl ibn Amr diýen bir hatip barmyşdyk. Ýagny, eý bir gudrat beýany gawy adamyşdyk. Beter gawy kepleýänmişdik. Dakyllyk keplemäge duranda döwründäkiler sukut etýänmişdik. Kafyrlaryň esirleriniň içinde. O hem kafyrlaryň arasynda gürrüň berip Resulullany ýamallap, döwregindäkileri sukut etýän esirleň içinde-de bir barmyş. Soňra-da musulman bolýar biz. Fekale Omerul Faruk razyýallahu anh, Ýa Resulallah, da'ni enzi' seniýete sehlin, fela ýakumu aleýke hatiben fi mawtinin ahar. Hezreti Omar al-Faruk razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Resulallah, ijaza ber diýipdir. Şu Süheýliň maňlaý dişlerini sograýyn, indem beýläk seni ýamanlap dagy bir ýerde hatyp bolmasyn. Seni ýamanlap dagy gudraty beýanyndan istifade edip-de, din we diniň aýdýan gürrüňiniň öňüne geçmesin diýipdir. Ijaza ber şu esiriň dişlerini goparaýyn-da men diýipdir. Fekale Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, La umessilu bihi, feýumessilullahu teala bi, we in kuntu nebiyya. Rasulullah aýdypdyr, Men hiç bir ynsana muslet edmerin diýipdir. Muslet, ynsanyň halkatyny üýtgetmek, göz-gulak gaşyny üýtgetmek. Şoň adyna muslet diýýärler. Ynsanyň ýaradylan ýagdaýyny üýtgetmek. Oň dişini döwmerin diýipdir. Oň halkatyny üýtgetmerin diýipdir. Eger men muňa dagy şeýdasam, feýumessilullahu teala bi we in kuntu nebiýen. Eger men Muhammet Mustafa pygambar bolsam-da, Hudaý meni müslet edamasyn diýipdir. We in kuntu nebiýen. Pygambar bolaýyn diýipdir. Eger şoň göz-gulagyny kesasam, Hudaý meni kyýamatda edamasyn diýipdir. Hatda meni Muhammet Mustafa bolsam-da diýipdir. La umessilu bihi, muslet etmerin diýipdir. Oň halkatyny üýtgetmerin diýipdir. Oň ýaradylyşyny göz, gaş, gulak, dişine ellegirmerin diýipdir. Muslet gürrüňi. Gowy gulak asyň. Gerçi men bu barada gürrüňden çykmaly boljak. Ýöne kän hem aýal we erkek doganlaň soragy. O-da şu gürrüň, zenana jemaaty, hala gelin bolsun, hala gyz bolsun, hala adamsy ejaza berýän bolsun ýa ejaza bermeýän bolsun, gaş almagy nähilli diýip sorag kän bolýar heýwere. Bir açyk suratynda-da bir jogap-da eşidilmänsoň, ýa dogry, ýa dogry däl, ýa meselem palan heleý Kuran ders berýärmişdik, dogry diýipdir, ýa dogry däl diýipdir. Gowy gulak asyň. Hudaýyň aýdan hökmi, Resulullahyň hökmüni eşitjek adam gulak assyn. Palany dogry diýdi, palan ýeri bir zat dogry bolmaýar diýdi, gürrüňe girip ýörmäň. Hezreti Omar al-Faruk oň dişini döwjek diýende Resulullah jan muslet etmerin diýipdir. Adamyň hylkatyny üýtgetmäne men ijazam ýok diýipdir. Hudaý her kime bir tüýsli berýär, ony üýtgetip bilmerin diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, La'anallahu taala en-namisata wal-mutanammisa. Hudaý la'nat etdi, ýagny Hudaý taala rahmatyndan daş etdi gaş alýan zenanany, wal-mutanammisa, men gaşymy alsana diýip barýan heleýi. Aýny Resulullahyň aýdan sözi şu. La'anallahu taala en-namisata wal-mutanammisa. Hudaý la'nat etdi, ýagny rahmatyndan daş etdi. Dünýede-de şol adam Hudaýyň rahmatyndan daş, ahyretde-de daş. En-namisata gaş aýyrýan zenana, wal-mutanammisata meň gaşymy aýyrsana, ýa meselem aýdylýan meň gaşymy temizlesene, arassalasana diýip barýan zenana Hudaý ikisini-de la'nat etdi diýipdir. Hi Kuranda ýok onda bu gürrüň diýip aýdylýar. Hudy Kurany Kerimde bar. Metni Kurany Kerim Beýik Allaň kelamy Sure Nisa 119-njy aýady. Ve le'amurannahum feleyugayyirunne halkallah. Şeýtan aýdypdyr. Hudaýyň huzurynda kasam içip aýdypdyr. Eý Rabbym diýipdir. And içýän seň menen diýipdir. Adamlara baryp waswas ederin. Bu gadar waswas ederin. Bu gadar waswas ederin. Sen munda suduňma? Sen bizre araýyş etmeseň pul ýerden çykarmaly. Aç ölmelimi sen diýerin diýipdir. Sen gelşige girmeseň, halka görä bolmasaň bolmar ahym diýerin. Bu gadar girerin diýipdir. Fele yugayyirunne halkallah. Hudaýa seň ýaradyşyňdan zady üýtgetdirerin şol adamlar diýipdir. Sen bir gaş berdiň, şonda ady gelşiksiz kök ederin gözlerine diýipdir. Ýa gerşlerine, ýa bazuwlaryna, çigirlerine hakuw ýetdirerin diýipdir. Özlerine gelşik berdirtjek bolup diýipdir. Fele yugayyirunne şol adamlar üýtgederler halkallah Hudaýyň goýan halkyny. Yaiduhum we yumennihim aýadyň yzy şeýtan olara wade berýär, şolary haý-höwese oklaýar. Ajap gelşikli bolduň. Döwreginde şeýtana meňzeş indi gelşikli bolduň. Indi ýüz-gözüň arassa boldy. Indi bireme eliňe puljaz geldi. Yaiduhum we yumennihim arzuwa oklaýar. We ma yaiduhumuş şeýtanu illa gurura. Allah aýdýar. 120-nji aýada. Şeýtan olary aldap dur. Yaiduhum we yumennihim we ma yaiduhumuş şeýtanu illa gurura. Resulullah açyk aýtdy, ýaňkyda Allah Tagalaň kelamy. Emma şuň gürrüňiň içinde bitin gaşymy arassalajak diýip at bolýar. Gowy gulak asyň. Temizlemek ady bar. Näme gaşyň temizlemändirsiň? Näme gaşyň arassalamandirsiň diýip. Şu aýdylýan gürrüňli kime aýdylýar? Hudaýa we Resulullah imany bar adama aýdylýar. Hudaýa Resulullah imany ýok adamyň gürrüňi öz başyna ahym. Hudaýa we Resulullah imany bar adam gowy bilýändir temiz diýdigi adamyň gözi haramdan temiz bolsa. Adamyň gulagy haramdan arassa bolsa. Adamyň dili Hudaýyň haramyndan arassa bolsa. Adamyň el aýagy Hudaýyň haramyndan arassa bolsa. Adamyň kalby Hudaýdan gaýrydan arassa bolsa. Adamyň kalby beýik Allaň mähebbeti bilen ýalpyldap dursa. Muny her musulman bilýär ki, Näjire oň adyna arassalyk diýip aýtmaly? Hudaý Taala Kurany Kerimde Sebbihismäň içinde hemmämiz bilýän suramyzda Kad aflaha men tezekka Arassa adam gönenli diýipdir Hudaý Taala. Arassalygy dine düşündirjek bolýarmy ýaňky ejiz ynsan? Arassalygy Hudaýa düşündirjek bolýarmy? Arassalygy Resulullah düşündirjek bolýarmy? Arassalygy Kurana düşündirjek bolýarmy? Hudaý aýdýar, Kad efleha men tezekka. Her kim tämiz bolsa gönenli diýýär Hudaý Taala. Tezekka, arassa bolsa. Ýagny göz gulagy haramdan arassa bolsa, el aýagy haramdan arassa bolsa, kalby haramdan arassa bolsa. Näme diýip oňa tämizlemek diýip at goýmaly? Musulman adam haýsy dilden aýtmaly? Ondan-da açykrak edip aýdaýyn. Goý, gulak asyň. Aýal doganlarymyza düşündiriň. Düşünilmän edýändir. Umydymyz şeýledir inşallah. Bir ýerde, meselem şu oturan ýerimizde, bir kilometrlik ýerden hapa juwup akyp barýan bolsa, şoň ysy gelermiş tak? Gelmez. Bir 20 metrden, 30 metrlikden bir nejasatyň, hapaň ysy gelýär. Şu temizlemek diýýän gowy açyklap aýdyp bereýin. Bir juwuň, bir nejasatyň, bir hapaň ysy 20-30 metrlikden daşdan gelmeýär. Bar gelýän bolsa bir kilometrlikden gelsin. O şäheriň hapasynyň ysy kiçi şähere gelmez. Muny hemmämiz bilýäs. Emmä haram zadyň ysy, emmä günä işiň ysy, emmä Hudaý Tagalaň länet eden bi işi, gaşyny almak ysy, bagyşlaň zyna edmek ysy, arak içmek ysy we her zady ki Hudaý haram eden bolsa, belki bu ýaş aseman ta berrebet, ber demagy hur rizwan berşebet. Emmä bir adam bir haram iş etse bara, Şoň hapalygynyň ysy, şoň haramlygynyň porsusy, şoň haramlygynyň aňkysy baryp behişdiň içindäki hur gyzlaryň-da burnuna barýar diýýär. Belki bu ýeş ber aseman ha berremet, ber demagy huru rizwan berşebet. Jennetiň gapysyndaky duran perişdelere-de barýar diýýär şoň ysy. Eý bir musulman haram iş etýänmi bolmaly, aňkyýar-da ys gelýär diýip aýtjaklar diýýär. Bär temizledi, arassalady, näme özümizi aldamaly? Ýagny näme? Musulman adam özüni haramdan arassalar, haram aňkymadan arassalar, ýedi gat asmanyň içinde porsymadan özüni arassalar, behişdiň içindäki hur gyzlara aňkyp barýan isden özüni arassalar musulman adam. Belki bu ýaş asyman ha berrebet, ber demagy huru rizwan berşebet. In nejaset bu ýaşaýet bi istkam. Bir nejasete tapar bir 20 gadama çeli gelýär. Bir nejasete 30-40 gadama çeli gelýär. Emme haram nejasat, emme haram iş etmek, meselen gaşyny arassalady, şoň haramynyň ysy ýedi gat asmany doldurýardy. Hudaý aýdýar Kurany Kerimde, Kad eflaha men tezekka. Arassa bolan adam utdy diýýär. Ahyrky gürrüňde aýdaýyn, goý kamyl bolsun gürrüň. Halk edýär. Näme etmeli? Uly millet alyp otyr. Eý musulman, eý mu'min! Ýagny Hudaý Taala Kurany Kerimde aýdyp durka, Resulullah jan aýdyp durka, haramdygynyň nejasatyny düşünip durka, ýene-de özüňde ýeke-ýeke Hudaýa jogapgü bolmaly, Hudaýyň ýaradan formasyny üýtgetmeli, ýene-de halka görä diýmeli. Gala sallallahu aleýhi we sellem. Onda muňa näme diýjek? La taqumu sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah Resulullah jan aýdypdyr. Kyýamatdan önçäk bir zaman boljak, ýeriň ýüzünde bir nefer tapyljak däl, birje gezek Allah diýsin. La taqumu sa'a hatta la yuqala fil ard Allah Allah Kyýamat bolmaz, ta inki ýeriň ýüzünde bir nefer tapylmaz Allah diýsin. Aýa şo ýagdaý gelse halk aýtmaýar diýip Allah diýjek dälmi? Aýa halk aýtmaýar diýip Bismillah diýjek dälmi? Aýa halk aýtmaýar diýip Rabbyň Allahny çagyrjak dälmi? Nämeden çüým adam özüni aldamaly? Adam özüni aldar, Rabbim Allahny aldap bolmaz ahym. Özüni hapa, Hudaýyň ijaza bermedik haram zadyna bulamaly, şol harama-da özüni temizlemek at bermeli, özüni arassalamak at bermeli. Beter gelşiksiz dälmaý? Beter kyýamatda utançly bolmarmaý şul adam? Hudaýyň haram diýen zadyna temizlemek diýip at bermeli. Hudaýyň nejis şu zat diýen zadyna ýok arassa ahym bir zat diýip at bermeli. Adamlara görä boljak, halka görä boljak, halka görä boljak bolsa bir wagtda ýeriň ýüzünde Allah diýen tapyljak däl. We şonda-da kyýamat boljak. Resulullahyň aýdan sözi. Adamlar aýtmaýar diýip aýtjak dälmikam? Ze sewdaýy in puşem o an horem, ne perdahtem ta gam-e din horem. Ze danendegan beşno emruz kawl, ke ferda nekiret beforsat behowl. Be söwdaýy in puşem o an horem, ne perdahtem ta gam-e din horem. Ony iýeýin, muny içeýin, muny geýeýin diýip barşyňa diniňi ýadyňdan çykarama. Din, Hudaýyň razyçylygyny diýdigi. Ony iýjek, ony geýjek, o gelşikli, o gelşiksiz diýip barşyňa Hudaýyňy ýatdan çykarama. Zedanendegan beşnu emruz kowl, ke ferda nekiret bepurset bihowl. Şun eşit-de gal, şun ýüregiňe ýaz, ýazsaň-da, ýazmasaň-da ertiki gün Munker-Nekir sorajakdyr. Hudaý Tagalaň mämurlary sorajakdyr. Şonda rahat jogap berersiň.